يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. Yad et ol güni ki ol günne her insan gelir özünden dava eder, özünü halas etjek bolup. O her insana öz eden emellerinin cezasyny kamil edilip özüne berler. O şolara zerre zulmedilmez. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. والله تبارك وتعالى bir ovanı mesel edip beyan etti ki ol ova emne amannadı ve nihayette aramıştedi. O şoların rızıkları her taraftan gelýärdi, hem deryadan ve hem çölden. Pes şolar Hudaýyň nigmatlaryna kafir boldular. Yani kufran nimet ettiler. Pes Allah tebarek ve taala şolara dağıttırdı açlığı ve korkyny özleriniň eden emeller sebäpli. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. وتحقيق şolara özlerinden bolan peýgamber geldi. Pes şonu yalancı diýip tekzip etdiler. Pes şolara azap giriftar etdi, o şolar zalimdiler. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. Pes in Allah tebarek ve taala size rızk edip beren zatlarından halal o pakidesinden ve Hudaýyň nigmatynyň şükürni berja edin eger siz Hudaýa ibadet etýän bolsaňyz. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. Tahqiq Allah tebarek ve taala size İmeni haram etti, damağı çalınman ölenmaslığı ve aqyan qani ve doňguzyň etini ve Hudaýdan gaýryň ady tutulup damağı çalınan heýwany. Pes her kim mätäç bolsa, ýanky haram edilen zatlardan imäge başga zat tapylmany we özü de zulmetmeýin we hatdan tajawuz etmeýin. Pes Allah tebarek ve taala gafurdur, naçarlykdan iýenni afweder we rahimdir, bendelerine rahmeder. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. ودilleriňiziň yalandan beyan etýän zatlaryna bu halallar we bu haramdyr diýip aýtmaň. Ta Hudaýa yalanny nisbet berip, yani Hudaýyň haram etmedigini haram etdi diýip, tahqiq ol tor adamlar ike Hudaýyň aýtmadyklaryny aýtdy diýip Hudaýa yalanny nisbet berýärdiler. Olar maksatlaryna yetmez we nejat da tapmadylar. Mata'un qalilun ve lahum azabun alim. Olar üçin dünýäde etýän işlerinden biraz menfaat bardyr we ahiretde şolar üçin nihayette güçlü ve dertli azap bardır. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ve ol tor adamlar ike Yahudi bolupdylar, biz şolara haram etdik, owal sana beyan eden zatlarymyzy mundan ozal. Ve biz şolara zulmetmedik, lakin olar özleri özlerine zulmetdiler.